Marada valyuta töwdegärlerine garşy geçirilen reýtlerde $100 000 dollar ele salyndy. 2 awgustda Azatlyk radiosu ýurt boýunça şol sany Aşgabatda, Türkmenawatda we Daşawuzda kanun goraýjy edaralaryň işgärleriniň bir kanun valyuta töwdegärlerine garşy alyp barýan kampaniýalary barada habar berdi. Şeýle reýtler Mary şäherine de geçirilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mary şäherine 7 töweregi adamyň gara bazarda bir kanun valyuta töwdäsi bilen meşgullanmakda aýyplanyp 8-nji ýylda 15 gün möhlet bilen wagtlaýyn tutsak edilendigini habar berýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä geçen aý hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri resmi däl valyuta alyş-salyş nokatlary yerleşýän ýerlerde şoltana şäheriň otly mendeline Merv bazaryna Gök bazarda hemde Lälezar bazaryna reýt geçirdi. Hemde 30-dan gowrak adamy tutsak etdi. Tutup saklanan adamlar şäher polisiýasyna äkidilip hukuk goraýjylar tarapyndan soraga çekilipdir. Bir kanun goraýjy çeşmäniň sözlerine görä Marada valyuta töwdegärlerine garşy geçirilen operasiýalar Milli Howpsuzlyk Gullugynyň Aşgabatdan ýiberilen ýörüýte işgärleri tarapyndan gizli amalaşyrylypdyr. Hukuk goraýjylar tarapyndan soragy çekilýän adamlaryň aglabasy özleriniň kimdir biriniň pullarynyň söwdasy bilen meşgul bolýanlyklaryny aýdýarlar. Çeşmäniň sözlerine görä bu ýagdaý boyun alan valyuta söwdegärleri boşadylýar we olardan bu ýagdaý boýunça dilhat alynýar. Çeşme köp mukdarda daşary ýurt valyutasyna eýe bolan valyuta söwdegärleriniň 15 gün möhlet bilen wagtlaýyn tutsak edilenliklerini olaryň 23-nji ýylda boşadylanyny habar berdi. Azatlyga ma'lum bolan maglumatlara görä şäherde bir kanun valyuta söwdasyna garşy geçirilen kampaniýalarda 700 000-den köp ABŞ dollar ele salynıpdyr. Çeşme ele salynan manadyň meçberini bilmeýändigini aýtdy. Onuň sözlerine görä valyuta söwdegärleriniň wagtlaýyn tutsakluk döwrüne 2 hepdäniň dowamyny olaryň izinden howsarlarynyň baryp görmegine adyk geçirilmegine ruhsat berilmändir. Mahkama işgärleri şol tutsaklaryň izinden kim gelip gitse olar barada mahkama edarasyna habar berilmegini tapşyrypdyrlar diýip Çeşme gurrun berdi. Wagtlaýyn tutsaklukdan boşan valyuta söwdegärleriniň sözlerine görä olar tutsaklukdan boşamak üçin mahkama işgärlerini 150-200 000 dollar meçberine pul berenliklerini aýdýarlar. Ýogsa da öýlerini mahkama işgärleriniň uzak möhletli türme tutsaklygy bilen hemde ellerindäki dollarlarynyň ählisini hökümete geçirmek bilen haýwat atanyklaryny aýdýarlar. Bu haýwatlardan soň valyuta söwdegärleri öýlerini näçe para sorulsa bermäge razy bolanlyklaryny aýdýarlar. Azatlyk radiosu duşuny we güni Aşgabatda, Türkmenawatda we Daşawuzda valyuta söwdegärlerine garşy geçirilen reýtler barada habar berdi. Azatlygyň çeşmelerine görä tutuş ýurt boýunça gara bazar valyuta söwdegärlerine garşy gurulýan reýtler prezidentiň ogly we vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň buýrugy boýunça alınıp barlýar. 26-29-njy ýyl aralygynda Aşgabatda gara bazarda geçirilen reýtlerde 700 000-den gowrak ABŞ dollary we 5 million manat ele salyndy. Soňky bir hepdäniň dowamyna geçirilen reýtlerde 1 million gowrak ABŞ dollary we 14 million manat ele salyndy. Marada ele salynan dollarlar goşularyny ele geçirilen daşary ýurt valyutasynyň muktary şu wagtda çenlemäni bolan maglumatlara görä 1 700 000 dollardan aşýar. Türkmenistan 2016-njy ýylda daşary ýurt valyutasynyň resmi alyş-salyş amallarynyň gadagyn edilmegi bilen ýurtda valyutanyň gara bazary pazarlap başlady. Ýurtda valyutanyň goşa bahasy hereket edýär we gara bazaryň bahasy resmi kursdan 9 esse ýokurydyr. Türkmenistanyň Merkezi banky 1 dollaryň resmi alyş-salyş bahasyny 3,5 manatlygyna saklaýar.